Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 22 martda Rus güýçleriniň infrastruktura we raýat nişanalaryny urýan dyýyngysyz zarwalarynyň 4 hepde bäri dowam etdirilmegi netijesinde Mariupol üstündäki söwgeçiň barha mögzemegi bilen öz ýurdunyň agyr howpasyna aman galyp galmazlygyň garasyny duranlygyny öýdürdi. Uruş jenaýetleri baradaky aýyplamalaryň arasynda Ukraina prezidentiniň gepleşikler baradaky teklibini gaýtalama we Kremliň tawin bolmak baradaky talabyna garşy çykmak bilen Ukraina güýçleri we Mariupolyň ýaşaýjylary hökümetiň sözleri bilen aýdylsa, erekimsiz Rus hüjümlerine gahrmançylykly gaýtagul bermeklerini dowam etdirýärler. Mariupolyň goragçylary 21 mart edilen ganly hüjümüň öňüni almak üçin darka çurýan wagtyny Rus goşunlary bu we beýleki ýerlere, şol sanyny Kiýew edýän hüjümlerini güýçlendirip we giňeldip, paýtagtdaky sowda merkezine we golaýdaky ýaşaýyş şaýyny uran howa darwalaryna adamdan 8 adamyň ölmegine sebäp boldy. Prezident Volodymyr Zelenski Moskwany öz ýurduny ýok etmek synanşygyny aýplady. Ol Russiýanyň Mariupolda tawin bolmak baradaky ultimatumyny ret edip, Ukrainanyň öz strategik portundan ýa beýlek şäherlerinden, şol sanyny Harkowdan we Kiýewden hiç wagt çekilip bilmejekdigini aýtdy. Ukraina Rus talaplaryny ýerine ýetirip bilmeýär. Olary bilen biz ýok edilmeli. Soň olaryň talaby ýerine ýetirilip biler diýip Zelenski 21 martda aýtdy. Ol Russiýanyň Ukrainanyň esas şäherlerini tapşyrmagyny isleýänligini, ýöne Ukraina halkynyň da prezident hökmüne özüniň de bu talaplary ýerine ýetirip bilmejekdigini aýtdy. Zelenski 21 martda internet habar saýty bilen söhbetdeşlikde Rus prezidenti Vladimir Putin bilen uruşy togtatmak üçin islenlik formatda duşmak barada edýän talabyny gaýtalady. Meniň pikirimçe bu duşluk bolmasa, olaryň uruşy durulmak üçin näme taýýardyklaryny dol düşünmek mümkin nädip Zelenski Ruslar bilen gelinjek islenlik egleşige olaly bilen Ukraina halkynyň referendumuny terediljekdigini hem sözüne goşdy. Russiya soňky 2 hepdäniň dowamyna Azow deňziniň oýunna ýerleşýän möhüm portun Mariupol şäheriniň daşyny gawamaga çalışdy. Bu şäher Moskwanyň 2014-nji ýylda basyp alan Krim sebäbi bilen Günnäwür Ukrainanyň Kreml tarapyndan gollanýan separatistlaryň dolandyrýan territoriýasynyň arasynda baglanşyk gurmak üçin derur. Yerlik häkimetleriň berýän maglumatyna görä, Mariupolda adından 2300 adam öldü we olaryň käbiri köpçüliklerin mazarlarda jaýlandy. Birleşen Ştatlaryň harbylary 21 martda Rus güýçlerini Ukrainaya edýän ganly hüjümlerini uruş jenaýetlerine baş goşmakda aýplady. Rus güýçleriniň uruş jenaýetlerine ýüz urýanlyklaryny tasdikleýän aýdyň suwutnamalary görýäris we biz ol suwutnamalary toplamakda kömek edýäris diýip Pentagonyň medeniýet sekretary John Kirby medeniýet ýygynyň neden çykyşyny aýtdy. Häkimetler Russiýanyň gawagdaky şäheriň 2 sagat 5 çenli tawin bolmak barada beren ultimatumuny ret edenden soň Ukrainanyň goranmak ministri Aleksey Reznikov Mariupolyň goragçylaryny gahrmanlar diýip atlandyrdy we bu ýerde hiç ýyly boyun egmek meselesiniň ýokdugyny aýtdy. Reznikov şäher goragçylarynyň berýän gaýtagylynyň Rus goşunynyň ilerlemesini haýarladýanlygyny we beýleki Ukraina şäherlerini ele geçirmek synanşygyny puza çykarýanlygyny hem sözüne goşdy. Olaryň ıgrarlygy we adatdan nasar gaýduksyzlyklary sebäpli Ukrainada 10 miňlerçe adamyň jany halas edildi. Her wagtda Mariupol, Kiýew, Dniprony we Odessany halas edýär diýip olaýtdy. Uruşdan 400 000 ýylaty bolan Mariupolyň ýaşaýjylary soňky 2 hepde bäri Rus güýçleriniň hüjüm astyna iň esasy zerurluklaryndan, alyk bilen suwdan, ýangyşdan hem mahrum edildi. 20 martda paýtagtyň Demirgazyk Günwatar çetindäki Retrovil sowda merkezine urulan howa darbalary Kiýewde adından 8 adamyň ölmegine sebäp boldy. Kiýewiň Podil etrafyndaky köp gatly we beýik ýaşaýyş şaýlarynyň arasynda ýerleşýän sowda merkezi 21 martda ýerdenem tösseläp durdy. Adat Ýewropa, Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjy özüniň bir ýerden 1 kilometr uzaklykda ýaşaýanlygyny, ýöne bu bina urulan howa darbasyndan öz ýaşaýan jaýynyň hem sartyp gidenligini görüň berdi. Men entek ýeriň beýle silkinsini görmändim. Bir gaty güýçli partlama boldy diýip olaýtdy. Olar meniň ýaşaýan şäherimi ýok edýärler. Olar meniň ýaşaýan ýerimi ýok edýärler diýip
ol adam sözünün üstüne getirdi. Polşa we Baltika ýurtlary Ýewropa Birleşiginiň ortaýetin neft we gaz importlaryna hem gadaganlyk girizmek bilen hasberg sanksiýalaryň girizilmegini talep edýär. Emma Rus gazyna epesli derejede garaşly bolan Germaniýa we käbir beýleki ýurtlar muňa razy bolmaýar. Şu aralykda Russiýa özüniň 80 ýuruk täze raketasyny Ukrainadaky wajyp nişanalarda ilkinji gezek ulananyny aýdyp Günwataryň giň ýazgarmalaryna sebäp boldy. Emma Moskwa düýpli suwutnamalara ýurduň 44 million ýylatynyň 10 milliona golaýynyň öz ýaşaýan jaýlaryndan gaçyp çykmaga mezur bolanyna garamazdan harby däl nişanalary oka tutýany baradaky aýplamalary eret edýär.